Mawt Naky Türkmen Döwlet Üniversitetinde Türkmenistanyň Ilim, Bilim, Saglyk goraýyş, sport, ýaşar we jemgyýetçilik toplumy tarapyndan geçirilen kitap bilen tanışdyryş dowratyna toplumyň ýolbaşçylary hemmi işgärleri, talip ýaşar gatnaşdylar. Çykyş edenleri gadym oýun täze ilimiň öň ýany hormatly prezident bilen ýaşar watanyň dayanjy adly ilkinji kitabynyň çapdan çykmagyny ýaşar hemde giň okuýjylar köpçüligi üçin Nurany bayrama ajaýyp sowgat bolanyny aýtdylar. Hemde munyň üçin döwlet başçylarymyza hoşallyk sözlerini beýan edip, täze eserleriniň höwrüniň köp bolmagyny arzuw etdiler. Arkadaly gahrman serdarmydan halkymyza sowgat eden ilkinji kitabynyň ýaşar we ulan geljekdäki wedipeler hakynda bolmagy watançy ýaşaryň beýik geljegi gurujular dona bolan anama alamatlanýar. Bular barada täze kitabyny tanışdyryş dowratyna çykyş edenleri aýratyny bellediler. Häzirki döwürde ýurdumyň ýaşary halk hojalygynyň ähli puduklaryna ählakly zähmet çekip, abray eýesi bolýarlar. Şunu olary halkary derejesine geçirilen sport bäýatçyklaryna, ilim bilim olimpiadalaryna üstünlikli çykyş edip ýeňiş gadanýarlar. Hemde mehriban watanymyzyň halkary ýeňişine abraýynyň belende galmagyna munasyp goşant goşýarlar. Ýurdumyň bilim idaralarynyň maddi enjamyny binýadynyň berkidilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýurdumyň ähli musanly giňişligi işen goşulmagyny şertlendirýär. Bu bolsa garaşyk hemişelik beýtarap Türkmenistanyň önümçilik mümkinçilikleriniň halkary bazarlaryna bäfeşi hukukluk derejesiniň belende galmagyny üçin diýip dawran dowamyna çykyş edenler nykdylar. Garaşda hemişelik bir taraf atawatanymyzyň ösüşini, taryhy ähmiýetli işler barhada baralanýar. Munyň şeýledigini ýakyna şöhratly seneler, şanly wakalar bilen tamamlanan arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly dollugyna sowd etdi. Ýurdumyzyň ähli pudagy boýunça ýaşlaryň ýokary netijeleri, ýagny üstünlikleri eýe bolan ýylynyň tamamlanýan günlerini arkadagy gahrman serdarmydyň ýaşlar watanyň dayanjy atly täze kitap halkymyza toy sowgady boldy. Bu eser ýurdumyzyň ýaşlarynyň durmuşyna, ykbalyna, ähli ulgamlarda gadanylan üstünliklerine bagşlananlar. Çünki bu eserde ýaş neslin wekilleriniň durmuşymyzda, jemgyýetimizde tutýan ornuny munasyp baha berilýär. Ýaşlaryň geçen ýyllarka gadanan ýokary netijeleri açylyp görkezilýär. Bu ajaýyp kitabyň hormatly prezidentimizin ýaşlar döwletimiziň kuwatly güýjidir. Halkymyzyň belent maksatlara ýuwrulan nurana geljegidir diýen pähim paýhata ýuwrulan dürdäne jümleleri ýaşlaryň jemgyýetdäki ornuny ketgitlemäge mümkinçilik berýär. Arkadagy gahrman serdarmyzyň bu sözleri ýaşlary mundan beýlekde hatda ýokary netijelere ruhlanyrýar. Bu bolsa biz ýaşlara billirilen iň ýokary anamdan nişanlar. Ýaşlar bu belent anam ödemek üçin hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadagymyzyň nusgalyk görelelerini özlerine ýol ýörelge dinýärler. Hormatly prezidentimiz özüniň täze kitabyny beýik işlere çakylyk, nurana geljeň aladasyna ýaşlar barada döwlet siýasatynyň esaslary, ýaşlar bilim ulgamyny, ýaşlyň we ýeňişleriň ýoly, ýaş türkmen zenanlary berkarar döwletiň mertebe tuğu ýaly bir näçe bölümlere bölmek bilen olaryň ählisine hem türkmen ýaşlarynyň ýeňişli mendillerini seljerip, olar üçin şöhratly ýyl bolan arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň ähmiýetli taraplaryny jikmejik bellap geçýär. Arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyny biz ýaşlara özümiziň okuyup başarnygyny açyp görkezmäge, ýurdumyzda ýokary derejede alınıp barilýan ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine işçen gatnaşmaga hasda uly mümkinçilik döredildi. Şolaryň hataryna maňa da akyllar şahyrmyz Magtymul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllyk münasibetli pähim paýhas ummany Magtymul Praga atly döredijilik bätleşigine gatnaşyp, hormatly prezidentimiziň şaher paýna munasyp bolmak bagty meýesser etdi. Bu üstünlük meni beýik döwrüň ruhyna kybap işlemäge, netijeli zähmet çekmäge hasda ruhlanyrdy. Türkmen halkynyň milli lideri alim Lukman arkadagymyzyň tutan ak ýoluny munasyp dowam etdirýän arkadagy gahrman serdarmyzyň janlary sag, belent taşlar aman, il ýurt bähwetli, umum adamda ähmiýetli
alıp barýan işleri el mydama rawaçlyklara wetlensin. Her bir ýyly zähmet üstünlikleri bilen, toýdur bayramlar bilen jemlemek, gelýän ýyly münasip garşy almak, şöhratly taryhymy, beýik geljegimizi beýan edýän şygar bilen atlandyrmak inni asylly däwe urly. 2024-nji ýyly Pähim Paýha Summany Magtumul Pragy ýyly diýilip elan edilmekligi ýurdumyzda beýik şahsiýetlere goýulan ul hormatdan, ul sarpadan nişandyr. Toýly bayramly günlerimizde arkadaly gahrman serdarymyzyň Pähim parasadyndan dören Ýaşlar watanyň dayanjy atly kitabyň neşir edilmekligi biz muallimler, bilim işgärler üçin, tutuş halkymyz üçin bahatyny ýetip bolmajak uly sowgat boldy. Döwlet başdanmyzyň, ýurdumyzyň ýaşlarynyň ýaşaýyş durmuşy hemde ähli ulgamlarda gazanan üstünliklerini ölçülenýän bu ajaýyp eseri çuňur many mazmuna eýedir. Şöhratly ýylmyzyň şany wakalaryndan söz açýan setirler hiç wagt ýadyndan öçmejek şol taryhy pursatlary alyp gidýär. Her setiriň manysyny, her sözlemiň mazmunyny, her beýanyň soňuny arkadaly gahrman serdarymyzyň ýaşlara bolan önemi beýan edilýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň Pähim parasadyndan dören bu ajaýyp täze kitapda bu arada men watan we halk diýen mukaddes sözleriň ýurdumyzyň ýaşlarynyň durmuş şygaryna öwriljekdigini, ata, ene we il ýurt öňündäki mukaddes borjyny berza edip, münasip adamlar bolup ýetişekdiklerini, ata watanymyzy gülläp ösürmek uğruna jan aýaman zähmet çekjekdiklerini puta anan ýaryn diýip belleýär. Ýagşy anam ak ýollara badalgadyr. Şonuň üçin hem anamlar birikýär, ikrara eýe bolýar. Anamlar birikýär, uly güýç bolýar. Şol güýç bolsa synmaz derejä ýetip dowamata ýol salýar. Diýmek, ýaşlara bildirilýän bugunky anam dowamyda ertirlemiň röwşenligini bildirilýän anamdyr. Türkmenistan döwletimizde ýaş nesilleriň sagdyn ösmegi, olaryň kämil şahsiýetler bolup ýetişmekligi, aň, paýhas, dörejlik, zehin mümkinçiliklerini dol derejede durmuşa girmeklikleri, hemde ýurdumyzyň jemgyýetçilik, syýasy, durmuş, ykysady, meden durmuş bilen içkin gatnaşmaklar üçin ähli amatly şertler döredilýär. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň peşkeş beren bu ajaýyp zamanasyny mundan hem beýlek ösürmekde hormatly prezidentimize üstünlük arzu edýän, halkymyz üçin, mehriban watanymyzyň bagtyar geljegi üçin ägirt uly aladalar edýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, il ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýet alyp barýan işleri mundan beýlekem rowaçlyklara wetlensin. Türkmen halkynyň asarlyň dowamyny döredän milli ýürürleri häzirki zamanyň ösen tejribesi bilen münasip utgaşdyrylýar. Şunu ýurdumyzda ýaşar syýasatynyň ýokary derejede amalaşylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Çıkışydanlar bular barda durup geçmek bilen hormatly prezident bilen ýaşar watanyň dayanjatly kitabyna ýaşlaryň ilim, bilim, saglyk goraýyş, sport ulgamlaryna, magtumlar adynaky ýaşar ulgamasyna alyp barýan işleriniň netijeligi barada aýdan sözlerini mysal getirdiler. Munyň öňünde ýaşary buýsanlary diýilip çykyşlardan ötürli. Halkymyzyň akyllar şahyry Magtumul Pragynyň dowrunyň 300 ýyllyk bayramy bilen dawaranlarjak Pähim Paýha Summany Magtumul Pragy ýylyna amalaşyljak işlere badyry hökmüne kabul edilen täze kitabyň giň okujylar köpçüligi üçin niýetlenmegi, ony ýaşlaryň jemgyýetimizde eýleýän orny barada giňişleýän maglumatlaryň getirilmegi eseriň ähmiýetini hasam artdyrýar. Dabaran dowamyny oňa gatnaşyjylar arkadaly gahrman serdarymyzy täze kitabynyň çapdan çykmagy bilen gutlap, galamynyň ýetip bolmagyny arzu etdiler. Dabaranyň ahyryny oňa gatnaşyjylar hormatly prezident bilen bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Arkadaly gahrman serdarymyzyň ýaşlar watanyň dayanjy adly kitabynyň tanışdyrjy dabarasy Medeniyet ulgama tarapyndan meselip ol ulur okunetlige wetlendi. Magtumul adynaky milli sahada drama teatrynda geçirilen tanışdyrjy dawrasyna ulgamyň ýolbaşlary we işgärleri, köpçülikleriň habar beriş derejleriniň wekilleri, meşhur artistler we aýdymçylar, talip ýaşlar gatnaşdylar. Dawra aýdym sahada çykyşlaryny goşdy. Täze kitap bilen tanışdyrjy dawarasynda giň orun berilen çykyşlarda ilki bilen şeýle ajaýyp kitaby sowgat edeni üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk we alkyş sözleri aýdyldy. Hemde döwlet başdanmynyň eserleriniň höwüriniň köp bolmagy, ilhamynyň hasa ýetip bolmagy arzu edildi. Şeýlede geçen 2023-nji arkadaly serdary Bagtyar ýaşlar ýylyna ulusçylaryň gadyrlananlygy, bu bolsa Bagtyar ýaşlaryň döwlet ösüşiniň ähli ugurlaryna amala aşyrýan işleriň netijesi bilen hem aýrylmaz baglanşykllygy bellendi. Natal ruhu taýdan kämil, tejribeli, ýokary bilimli watansöýji ýaş neslin kemale getirmegi ýurdumynyň döwlet ösüşiniň strategik wezipeleriniň biridir.
Yaşlar yurdumynyň durmuş ykdysady taýdan mundan meýlekde durnukly hemde hemme tarapyn üstünmegine dünýädäki awraýynyň hassa belende galdyrylmagyna kissitleýiji orna eýilmek bilen milli döwlet bähbetleriniň ileri tutulýan uğur bolup durýar. Bular dogrusyna çykyşlarda bu ýysanç bilen bellenýär. Arkadagly gahrman serdarymyzyň täze ýazan kitaby bilen ýaşlara ýüzlenmesi bilen ýaşlara gollanmasy bilen gutlaýan. Birek görmegiň aňyrsynda näme bar? Ýaşlara ýüzlenýän ajaýyp kitap bar. Ýaşlara ynanylýan ynam biçak güýçli bolmaly. Mysary görülmez bu diýçi duýguýyň. Älemden uludur göwrümi söýgüýüň. Arkadagy serdar, arkadag beýgim bu watany ine şeýdip söýmeli. Ey görünýä ganyň tigen topragyň Yapyaşıldır baydak tingen yaprağın. Gözümü dansalar gözläp taparın. Bu vatanı ine şeýdip söýmeli. Vatan diýmek sen bütün geldiň. Şu günüň ertirin. Şoň üçin men ýaşlara bildiren anama gaty begendim. Ýaşlaram onu geregiçe yerine ýetirip bildiler. Magtumulyň bir karar döwlet islerini dümdetiniň hasyl bolan aýdatym gelýär. Sahir sözi hiç satan yerde galyan derler. Arkadagly gahrman serdarymdy. Şu ýaşlara ýüzlenen esere bilen gadygyl gutlaýan son ýalam hemmäňide men täze ýylla uly üstünlüklerem arzu edýän. Ýa-ni ýakynna arkadag serdarly bagtyar ýaşlar ýylyny ul üstünlük bilen jemledik. Şeýle bir ýylyň gelşi gelen gününden ýaşlara bildirilen ynam ýaşlaryň ýyly diýip yglan edilen soň gelşinden ýylymyz şeýle bir güýçli depginne şeýle bir ulul üstünlükler şan şöhrat ýaşlarymyzyň gujurny gaýratyny, edermenligini, güýç kuwatlylygyny, ilmli bilimlidigini bir ýylyň içinde hemmämizi aýan etdi. Ýaşlar şeýle bir tiz bagtly, şo bagty ödemek üçin, şu şöhrat şany gazanmak üçin, üstünlüge ýetmek üçin näme gerek ýaşlar? Watany söýmek gerek. Watana öwrülmek gerek. Ýaşlar ýylmyzyň jemlenmegi ýylyň ahyryna hemme gazanlan üstünlügi sin edip, ser salyp arkadagy gahrman serdarymyz kitap bilen jemledi. Ilkinji kitap ýaşlar siziň adyňyzy göterýär. Ýaşlar watanyň dayanjy diýe. O näkil beýik ynam, o näkil beýik gudrat, ol düňe bir ýaşlaryň qydýar. Her bir ojogyň, her bir insanyň dayanjy bolar. Mehriban arkadagmy, gahrman arkadagmy, arkadagy gahrman serdarmy şeýdip öz halkyny apalaýan üçin, başyna täz etýän üçin, bizi şeýle bir jenneti mekanyna ýaşatýan üçin, ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, alyp barýan işlerine rewaçlyk bersin. Arkadagy gahrman serdarymyz watanymyzyň rowşan geljeginiň eýleri bolan
yaş nesiller baradaki aladany ilmidama üns merkezinde saklap, olaryň ilmli, bilimli bolmaklary, döwrüň talaplaryna laýyk zähmet çekmekleri üçin ähli şertleri döredip berýär. Şunkun, yaşlarymyz barada kalada garaşsyz, baky tarap döwletimiziň rowjun geljeginiň kepili bolup durýar. Şonuň esasynda hem yaşlar özleriniň zähmet çekýän ugurlaryny erjellik bilen işläp, ul üstünlikleri eýe bolýarlar. Täze ýylyň öňü sirasynda arkadagy gahrman serdarymyzyň Yaşlar Watanyň dayanjy atly ajaýyp kitabynyň elimize gowuşmagy, yaşlaryň ykbalyna ýatdan çykmajak ýakymly pursatlary bagş eýledi. Kitapda ýurdumyzyň yaşlarynyň häzirki döwürde ýeten sepgitleriniň gazanan üstünlikleriniň jemlenýär. Bay many mazmunly bu kitabyň geljekde diňe bir yaşlarymyz üçin ýol ýörelge bolman. Eýsem, ähli ýaşdaky watandaşlarymyza ul gyzyklanma döretjekdigine, kitapdaky görkezlen ugurlaryň usuliýet hökmünde biziň her birimiziň işimizde hem gymmatly gollanma boljakdygyna berk inanýarys. Arkadagy gahrman serdarymyz bize sowgat beren ajaýyp kitabyna ýurdumyzyň şan şöhratyny, awraýyny belinde götüren ýaşlaryň ýeten üstünliklerini, ýeňişlerini aýratyn bölümde belläp geçmegi, döwlet başçylygymyzyň biz ýaşlary üns merkezinden düşürmeýändiginiň aýdyň suwutnamasy bolup, ýaşlara täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Gahrman arkadağımızın ve arkadağı gahrman serdarımızın biz yaşlara döredip berýän ummansyz mümkinçilikleri diňe ýeňişlere ýollayar. Arkadağı gahrman serdarımızın türkmen yaşlarynyň ýaşaýyş durmuşyny, ähli ugurlarda gazanan üstünliklerini bagışlap ýazan bu ajaýyp eseriniň her bir jümlesi biz yaşlaryň işlerini nusgalyk gollanmadyr, kämil ýol ýörelgedir. Ýene bir ýoly, Yaşlar Watanyň dayanjy atly ajaýyp kitaby Türkmen halkyna, aýratynda biz ýaşlara peşkeş beren, arkadagy gahrman serdarymyza ähli ýaşlaryň adyndan köp sag bolsun aýdýaryn. Biz ýaşlara elmidamy üns merkezinde saklap, uly ynam bildirýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň işleri elmidama rowaşlyklary beslensin. Janlary sag, ömürler uzak bolsun. Çıkışlarda hemme taraplayın ösen bilimli, hünerini usat yaşları olaryň hüner we dürüjülük taýdan gazananlaryny wagt etmek, hemde gollamak bilen ýaş nesliň insan perwer watançy ruhy, hemde beden taýdan sagdan jogapkärli şahsiýetler hökmünde kemale getirmek üçin ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen ähli zerur şertleriň döredilenligi bellenli. Şolaryň netijesinde ýurdumyň ýaşlary dürli ugurlar boýunça halkara derejelerde çäreleriň, düzümleriň gepleşikleri üçin açyk meýdançasynyň mümkinçilikleriniň peýdalanyp geljekde de halkara hyzmatdaşlygyny üstünlikli üstürmäge, dostlugy we özara ynamy berkitmäge, oňun başlangyçlary öňe sürmäge, özara behmetli syýasy, ykdysady hemde medeni gatnaşyklary giňetmäge taýýardyrlar. Çıkışlarda arkada serdarly bahtiyar ýaşlar ýerine ul üstünlikler, beýik netijeler bilen jemlän halkymyzyň gahrman arkadamyzyň beýik başlangyçlaryny şygar edinip, pekim paýhas ummany magtym bolup Pragy ýerine hormatly prezidentimiň ýol başlygyna uly ruhunetlik bilen gadam goýanlygyny taly. Şeýlede dawran dowamyna häzirki döwürde ýaşlaryň ýurdumyzyň ähli ugurlarda gazanýan ösüşleri, şol ösüşleri olaryň gahrman arkadamynyň saýasynda we arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna münasip goşunt goşýanyklary belen teňde uly joşgun bilen wat bedelli. Şonuň bilen baglanykda aýdymsaz älemine teatrsyň goturnak hemde döredijiligiň beýleki ugurlaryna ýaşlaryň öz ekinlerini, okuýp başlandyklaryny açyp görkezmek üçin hemme şertleriň we mümkinçilikleriň döredilenligi belläp geçmek möhümdir. Şeýlede arkadaly gahrman serdarymyzyň Yaşlar Watanyň dayanjy atly kitabyna ýurdumynyň döwlet we jemmeçilik ösüşini, ykdysadyýetimiziň ähli ugurlaryna ýaşlaryň eýleýän ornuny zerur ünsürliýär. Täze kitapda beýan edilýän maglumatlar ykdysadyýetimiziň ähli ugurlaryna işleýän hünermenler, mektep okuwçylary we talip ýaşlar üçin ýol görkezici gollanma bolup hyzmat edýär. Täze kitabyň tanışdyryş dawrasynyň dowamyna adnazar hormatly prezidentimiň ýurdumyň ýaşlaryň durmuşyna möhüm ähmeti bolan şanly wakalary beýan edýän täze kitabynyň ähmetine ýokary baha berip, täze ýyl bayramçylygynyň bellenýän günlerine öýelbaşly bayramçylyk sowgadyny peşkeş eden üçin arkadaly gahrman serdarymyza tüýs direkden hoşalyk sözlerini aýtdylar. Täze kitabynyň tanışdyryş dawrasyna ýurdumyň medeniýet we sungy dostlarynyň bu ýsonçly aýdym sagaly çykyşlarda ul orun berildi.
Ýanglanan aýdymdyr saatlarda berkara döwletiň täze ýamynyň garkynjyda görne hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna amala asyrlayan ägert uly tutumly işler, bagtyar ýaşlyk hemde täze 2024-nji Pekin paýhas ummany magtym boly puraga atlylarymyz joşgun wat bedilli. Şeýerde ýerine ýetirilen aýdymlarda hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözler aýdyldy. Dawaranyň ahyryna otnaşlar hormatly prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul etdiler.